Mercedes! Иди нахуй! Ты молодой, я молодой, жизнь идет золотой. Ты молодой, я молодой, жизнь идет золотой. Anastasi. Siz kaçta var? Ha, o men bas bolyam. O sen. Hayfıma zoruna cevap berýän. Maşavran değil, baş marozna. Sen aýlyňdan 100 manat jerime. Näme şu? 200 manat jerime. Sebep näme? 300 manat jerime. Düşündüm. 350 manat jerime. Şu skuladyň içinde mazorna şol. Düşündiňmi? Näçe mazorna jogap berýär? Bedirelik hem vafla. Teşekkür. Sen hayız mazorna jogap berýän? Çöplü marozna. Normal. Sen hayız mazorna jogap berýän? Kulübeli kale. Ha? Kulübeli kale. Derdin aýt. Kulübeli kale başlık. Kulübeli kaldy. Dogry aýtdyň. Malades. Sen hayız mazorna jogap berýän? Vaflı marozna baş. Oňa. Sen hayız mazorna jogap berýän? Fırktoğu marozna cevap verin. Owy, gaçy owy. Sen hayız mazorna jogap berýän? Papaklı. Aslında şu papaklı marozlu men şu. Şütüňizmi? Sen bolsa papaklı marozlyny satjaň. Demek sen men satjaň. Men satjanlar bolsa men asla halamyam. Sen men satdyň. Yo men marozna sattım. Ha, uy hava. Başla. Sen maroz satjaň. Şu mazornany maňa sat. Bolýa. Maroz we papakly, agdy burnu gapakly, ılym bilim sapakly, başyk gelýär papakly. Satmaňa şunu. Näme goşgaýdyn men? Diýelim aýdyn. Yo ýöne men diýýär. Yok, o men o dälini aýdam, o sen özüň dälim näme diýär. Men şu mazornany satmaňa. Aslı, bu marozna, senin marozna karvalı. Awa. Bu marozna kalleğim öyle. Ya, bol düşnükli. Sen maňa şu mazornany sat. Bizde marojnal, gizli, trebil, alledi. Ha. Evet den. Sen sat maňa şu mazornany sat. Çöplü marozna. Atı olma. Hiçli bolana oğlanda. Ben satmaňa şu marozni. Başlık. Öldüňa ner var, ne gaharjyň gaçak berýärsiň, ýene gyzyp berýärsiň. Awa. Bir marozni içiňe bosatsana, bu ýalygatdyň içi. Marozni niden almanly? Satyn al. Stoýşçy diýen adam. Niden? Eni Bu normal. Вот это нормально. Bolly, herkingsini 100 manat aýrýar. Понятно. Dinläň onu. Marozni näde satmaly? Aç, geldi, marozni jökmi? La ola bolmaz. Däl olmaz. Prosto pikir edip. Logично, это жизнь, bilýärmi? Durmuşy alad edip o aladalar diýip soňuna aladan gutaran ýok. Dogrymy? Bu işler soňuna çykan ýok. Tak что, prosto durmuşdan arasynda avansıdan. Beýdimek näme diýme? Özüňiz üçin ýaşap geçin. Lezzet momentlerini tutup geçin. Tak что bizim maksadımız adamlara mazorna satıp bayamak değil. Adamların kalını soğutmak. Evet söz aşırı. Batat!